Hanefi alimleri Kapyrlaryň baýramy barada söýdüri. Imam Ebu Hanifanyň mezhebiniň meşhur alimlerinden biri İbn Veceym el-Hanefi'dir. Ol bir kitabyny dinden çıkmaň sebäplerini agzap şeýle diýär. Dinden çıkmaklaryň sebäpleri mejusularyň ýani otparazlaryň Nowruzna çıkmak, ol günni olaryň edýänleriň edip olaryň kakawat gelmek, ýemek, içmek üçin däle Nowruzda tazim hükmünde bun satyn almaýan zatlaryny Nowruz güni satyn almak we şol gün müşriklere hatta ýumurta bolsa sowat bermek berdi belli milletlerimiz. Nowruz otparazlaryň baýramy ekeni, musulmanlaryň kıdäl. İkinci, Nowruz gününi tazimlap, onu bilmek dinden çıkmakla iltip biler. Üçüncü, Gurrum Nowruz barada gitsede alımın sözleri Kapyrlaryň hemme baýramlaryň öz içine aýandyr. Şol sanna täze ýyl hem, ýani täze ýylda Kapyrlaryň edýän edip olaryň bolşlaryna awat gelmek haramdyr. Ol ýene-de şeýle diýdi. Nowruz döwründe Kapyrlarda dik çalmak halal değildir, haramdır. Näme üçin haram? Sebäbi beýle etmek baýramlarynyň nişanydyr. Edil şolar ýaly täze ýylyň nişany bolan arçan bilemek haramdyr. Başa Hanefi mezhebiniň alimy el-Haskafi el-Hanefi şeýle diýär. Nowruz we mahrajan günü sebäpli sowat bermek rofat dälir. Ýani bu iki günüm hatyrysyna sowat bermek haramdyr. Eger niýetinde onu tarzim etmek bolsa, edil müşrikleriň tarzim edişýädi. Onu kapyrolar. Ebu Hafs el-Kebir aýtdy, bir adam ýyllap Allahy ibadet edip, soň Nowruzy tarzim edip, ol günni müşrik adama bir çy ýumurtan sowat berse kapyrolar we ahly amallary puç bolar.